بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله. قيل: كيف يستعمله؟ قال: يوفقه لعمل صالح قبل الموت ثم يقبضه عليه. رواه أحمد. Hurmatly mümin musulman doğullar, Hudaý tebarek ve taala hemmeňiziň etýän taat ibadetlerinizi öz fazla kerem bilen kabul etsin. Hudaý taala dini jeleselere bereket bersin. Hudaý taala eçerleňizde bereket, ulfet, muhabbet, agzybirlik goýup, tamamy dini jeleselerde aýtýan eşdiýärlere Allah ümmeti Muhammediýe emel tawfigyny hemmemize nesip etsin inşallah. Bir gurrun içine girmäkek bir az ewräksişseňiz tamam gelýärler, hawaslar pert bolmar ýal jemaat. Azyňrak ewräksişseňiz Allah hemmeňizden razy bolsun. Musulman doğullar, bir gecedeki gurrun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir mübarek sözünü aýtdy. Hudaý bir bendäge haýry irade etse, yani Allah bir bendäge haýry islese, ey jawan musulman doğullar, hacı edele, Hudaý şu bendeden iş çeker dipdir Resulullah aleyhissalam. Yani iş çeker diýdigi näme diýip soralypdyr Resulullah aleyhissalatu vesselamdan. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Yuwaffiquhu li'amalin salih." Ewnçe gezip ýöke, kän namaz, dehret, zat şaýat bernamasyny bolmasyn. O kısmatdan şaýat imany zäifrek gezen bolsun. Soňram Hudaý maňa bir tawfiklary berýär, gawy işleri, gawy amelleri çörüňeşýär. Amele salihi Allah maňa tawfik berýär. Oham şo ýagdaýda gezip ýören wagtynda Allah şoň janyny alýar. Yani gawlykda gezip ýöke janyny alýar, şo ýagdaý bilen Hudaýa garşy gitýär. Şol Hudaý taala bendäge haýry irade edilliginiň alamatydyr musulman dogullar. Indi göreýliň bu gurrun näme gerek bolýar? Bir garaňkylykda ýaşap ýören, soňram nure girýär. Hidayete girýär. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın düşmanı bolýar bir müddet, soňram dosyny öwürlýär, dosy bolýar. Özü Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı beter yaqinmişdik musulman dogullar. Kim o? Hazreti Ebu Sufyan ibn Harith. Ebu Sufyan diýen bir sahaba, myň zindigisine girsek musulman dogullar şo duruşy ders. Yani umruni 20 ýyl ogly Peygamberimiz bilen düşman bolup gezipdir. Özü Resulullah aleyhissalatu vesselam'a beter yaqin. Hatta sire kitaplarda, tarih kitaplarda, sanallarında Ebu Sufyan'ı aýdan wagtynda ey jemaat musulmanlar, ola aýtýar şeýle saniye. Oham görýäňizmi, şunýaly Peygamberimize yaqin kimma başga? Yani Resulullah aleyhissalam'ı beter yaqinmişdik. Näzir yaqin bolýar? Ewnçäkdi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen bir zamanna dünýäge gelipdir. Yani ýaşlar bir. Oňsyny Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen bir eçerde bir hanawada ulolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dogan oglanymışdyk. Haris Ebu Sufyan'ın dädesi, Abdullah Resulullah aleyhissalam'ın dädesi.
Aham bile doğan oğlan bir hayatta bile oynayarlı, bile geziyarlı, bile yaşları da den. Aham mung üstüne Müslüman doğalla, bile geziyarlığı, yaşı birliği, Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ı çağı vaktinde, kişlik vaktinde Halime-i Sa'diye emdiriye, Ebu Sofyan'la Halime-i Sa'diye emdiriptir. Resulullah Aleyhisselam'ın doğanı oluyor da. Süytlaş rıdai doğanı oluptur. Bir yakillığını vezen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın doğanı bilecek ediye doğası olup geziptir. Özü Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı beter mengdeşmiştik. Yani sire kitaplardaydan da 4 nefer Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ı beter mengdeş Müslüman doğalla. Biri Cafer, Hazreti Ali'nin doğanı, o birisi Hazreti Hasan, Hazreti Ali radıyallahu anhuma, Hazreti Ali'nin oğlu İmam Hasancan, o birisi Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın o da pesaramusi, Qosam ibn Abbas. Bir de Resulullah Aleyhisselam'ı mengdeşmiştik. Şılan hemmesi mengdeş, emme Ebu Sofyan olordan ne beter Resulullah Aleyhisselam'ı mengdeşmiştik diyada. Yani Peygamberimizin gören adam nagat mengdeş deyip bula ekiz müke şizre bir mengdeyenmiştik Resulullah Aleyhissalatu vesselam'a. Bile geziye, bile ulolye. Bizatları görende Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam iman getirenne Peygamber men diyen vaktinde evvelin nefer imana girmella. Emme evvelin nefer düşman olup başlayan şunu özü oluptur da. Resulullah Aleyhissalatu vesselam bilen düşman molye. Hatta bir at minmede ökdemiştik, şemşir vurmada ökdemiştik, cenkçuymuştuk. Onun üstüne de Müslüman doğulla şehirde ökdemiştik, şairçilikta. Oham bir 20 yıllap Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ı kılıcı bilen düşman molşiyalı, dili bilenle düşman molk geziptirdi. Yani bir şehirleri bilen Resulullah Aleyhisselam'ı iziyet beriyemmiştik. Bu kadri Resulullah Aleyhisselam'ın yüreğine ağırt yemiştik. Kullen bir şeytani şehirler bolsa Resulullah Aleyhisselam'ı kılıcı bilen istifade ediptir selahı. Dilinle selahı dakadan Resulullah Aleyhisselam'ı şeyle eziyet beriye. Oham Müslüman doğalla dil Resulullah Aleyhisselam'ı kendi dili bilen eziyet beriyemiştik. Bir kıyıf kazık dil moratta. Dili Huday Teala bizde koyya. Dil bilen sen Allah kuvvet vermeli, yürekleri kazanmalı Müslüman doğan. Dil bilen birinin yüreğini ağırtsan, on ağırsı başka zatlardan beter oluyor. Oham bir de kılıcı bilen istifade etşiyalı, dili bilen ne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı eziyet beriyemiştik. Yüreği beter ağıryamıştık Resulullah Aleyhisselam'ın. Neyme deyip, çon dilin eziyeti kılıçtan nade kesgir oluyor. Kılıç öğüdü kesmeden süreyim da. Emme dil sana yumuşaklık sözler aytmadan süreyim, Allah kuvvet aytmadan süreyim. Şumat elini şıcağa kağıdın bir guşesi kesasa, bir bıçak kesasın. Bıçaktan meter şu kağıdın kesiyen ağulu oluyor. Neyme deyip, bıçak öğüdü kesmeden süreyim becerilen zat. Emme kağıd kesmeden süreyim de, buna zat yazmadan süreyim. Dil oham sen yüreğini bir ağır dağsa, dilinki beter oluyor. Neyme dil sana Allah kuvvet vermeden süreyim ha. O dil bilen birinin yüreğini ağırtmaklık Müslümanın ahlakı deha Müslüman doğalla. Oham bir dili bilen kan eziyetleri veriye 20 yıllap da Resulullah Aleyhissalatu vesselam'a düşman mulk ediye. Emma inni gurrun batada. İslam mun yüreğine giriye. Müslüman bolmalı bolye. Müslüman doğalla. Yana ayttık başlamızda Huday Teala bir bendegi hayri irade etse önkü gezip gören bernamalar kullen üyütkep başlaya, sonram qav amelin içine giriye. Huday şoňa hayri irade etipdirdi. Ohun bir 20 yıl düşman mulk ediye ha. Emma inni imana girecek. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir mübarek sözünü aytdy, ey cemaat Müslüman doğalla. Biri biderek gezip gören bolsa, 20 yaşaptır, 30 yaşaptır, 40 yaşaptır, 50 yaşaptır. İnni mescide gatna verse, namazına dayaw duru verse, sen ne sofu bollun mu, sen ne gavvolp biyon mu?
ya on öwünçäki geçen eden iştibalary bilen ar vermeklik inki Hudaýyň gahary gelýän zat Hudaý Taalaň ýokş görýän zatda. Bir aýtýarda meselen ay 50 ýaşapdyr, 40 ýaşapdyr, ozal gezişi bir forma akmışdyk. Indi namaza zada daýy bolup ýörda, soňra birine aýtdy, "Ey sen beýtme, sen näden adam bolup ýörňmi? Sen näde sof bolup ýörňmi? Sen nähun bolup ýörňmi?" Şikefi diýmek Hudaý Taalaň inki gaharyny getirýän zata. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam häzir mowzudan çykamyzak, gürrüňden çykmaýly. Emme ozal 20 ýyllap Rasulullah aleyhissalama düşman bolup geden indi imana girjek. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, bir wagt bir adam şikefi aýdypdyr da. Wallahi la yaghfirullahu li fulan. Bir aýdypdyr, ay falany da diýipdir, Hudaý on günahyny geçip ýörmer diýipdir. On bolup ýörşünä diýipdir. Hudaý Taala näme diýipdir? Men zellezî yetealla aleyye alla aghfira li fulan. Kim men tarafımdan hukm kesýär? Kim men tarafımdan özü hukm kesen kişdirýär? Hudaý on günahyny geçmer diýär kadany. Mene Hudaý şol günäde bir ömür günäde geçenin günäsini geçtim, şo gawwalyp ýören şoňa dil ýetirdi, şoň tamam eden sogaplaryny aýyrdym diýär. Rasulullah aleyhissalatu vesselam şu kefayt ýa-da bir iştibady bir ömür gezipdir ha, inni gawwalyp gezip ýöke sen ne adam boldyňmy, sen ne gawwalyp ýöňmi? Şu kefe diýse öz sogaplary hiç bolýar-da şol adamyň. Şon Rasulullah aleyhissalam aýtdyr musulman dogully. Kim men tarafımdan hukmetdiýär falanyň günahyny geçmeýän diýip. On tamamy günahlerini geçtim, şo Hudaý geçmeýär diýen adamyň öz tamam sogaplaryny aýyrdym, hiç etdim diýipdir da Hudaý Taala. Näme Hudaý Taala Erhamur Rahimin musulman dogan. Bir ustady bilen şagirdi bir wagt bazarda gezip ýören bolmaly. Adamla kullen gaflatda görmäni hemme kiş alawörde berewörüň içinde mamla meşgul her kim öz işi bilen bolup ýören. Om ýanyna şagirdi ustada aýdypdyr, diýipdir. Şumatçyl adamla her kim öz işi bilen Hudaýdan şygat gafil. Allah onda da şulan günahlerini geçýärmiş bolup ýörseler, Hudaý ýada düşenek ýalla bolup ýörüşler diýipdir. Ustada aýdypdyr, şagirdim bir kefe aýtma diýipdir. Hudaý bendeler yaratdy, Allah bendeler ýakmadan şirim yaradanak, hemmetin cennetine salmadan şirim yaratdy. Hudaý Taala bendeler yaratdy jemaat, Allah bizi hemmemiz cennetine salmadan şirim yaratdy. Om Hudaý Taala bir ýerde bir bendi ewirlip, bir Hudaýyň razyçylygynyň ýerinde gezip, bir toba edakydan Hudaýy ewrilse Allah geçecek da. Şu geçilýärliň biri Hazreti Ebu Sufyan ibn Haris Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın miňdeş dogany, Ridai dogany, Halime Sadiýeden emipdirle, bir gowreden emipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen. Emma min häzir majaraty gurrüňi hekaýaty uzak musulman dogalla. Ýöne min ýüregine İslam inni girjek. 20 ýyldan soňra Mekke şähri feth bolýa, ulaqan feth, musulmanlaryň fethi. Rasulullah aleyhissalatu vesselam Medine'den sahabalar bilen Mekke'ni fethetmäne gelýärligini eşitdi. Inni Ebu Sufyan eşitipdir Rasulullah aleyhissalatu vesselam Mekke gelýär sahabalar bilen. Bir özü duran ýerinde Ebu Sufyan aýdypdyr, inni men nirek gitmeli? Rasulullah aleyhissalatu vesselam geljek. İslam diýseň piruz bolly. Öýüne gela kadany zenanasyna aýdypdyr. Tehayya'u lil huruji min Mekkete. Teýýarlanyň Mekke'den çykaýlyň diýipdir zenanasyna ogluna. Näme Rasulullah aleyhissalatu vesselam gelýär-da. Ebu Sufyan indi näme etsigini bilmeýär, zenanasyna gela kadany aýdypdyr. Tehayya'u lil huruji min Mekke. Mekke'den çykmany teýýarlanyň. Indi musulmanlar gelýär. Men o düşmanlygym bilen, ol edeni işlem bilen men hökmen öldürülerin diýipdir. Gaçaýlyň gideýliň diýipdir. Faqalet li zinanaty diýipdir. Ey cemaat, ey musulmanlar, ey aýallar, zinana öz adamsynyň dinine, dünýesine kömekleşýän bolmaly. Zinana adamsyna iştiba ýolladygyny bildirýän bolmaly. Faqalet li zinanaty diýipdir maňa.
Ama ana laka an tabsura anna al-araba wal-ajam qad danat li Muhammadin bit-ta'a. Aleyhissalatu vesselam. Sen medenden bolmadım diptir zenanası. Adam sana bak Abu Sufyan aydıptır. Sen medenden bolmadım inni diptir. Arap ajamla Muhammed'e teslim bollu diptir. Sen ne ettirpiyon diptir. Häzir de şo bilen düşman bolup gezpiyon. Medenden bollu da inni diptir. Arap ajam dinini kabul etti. Ve ente la tezalu musirran ala adawatih. Sen häzir de düşmanlygyny israr edipdiň, düşmanlygy bilen bolupdyň. Medenden bolla inni diptir. Ve kunte awlan nasi bi ta'yidihi ve nasrih. Heyf ettin umrun diptir. Sen umrun bihude geçirdin, heyf ettin. Sen doğanın ağı diptir. Evvelin nefer sen on dinin teyit edip sen kömekçi bolmalydyň. Sen arka bolmalydyň. Olun üstem çıktı. Arap ajam teslim boldy Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Sen häzir de şeýtir düşmanlygyň bilen bolup ýöňmi? Nire kaçak? Bollu da annimeden diptir. Zinanam şo kefaýetdi hatta şarahallahu sadri lil islam. Allah men gursagym islam dinini açdy. Görüň jemaatla. 20 ýyl Rasulullah aleyhissalama düşman bolup ýa. Hudaý taala men gursagym islam dinini açdy, dogry aýtýan diýdim. Şo taada musulman bolýa. Bir ders ey ayal ogollo. Adamyňyzyň dinin kamil etmeden sürim arkalaşın. Ve siz de yaş oğlalla. Bazılar aytýar zinanasy namaz okuy diýen wagtynda aýtýan zady dogry da. Adam sana aytýar namaz okuy içerimizde bereket bolsun, oğul gyzymyz wa senden görsün, öwrensin. Zinanam şo kef maňa aýdanna maňa agyr gelýär diýe. Hak gurrun aýdylyp duka agyrlygy ýok, jawan musulman dogan. Sana Hudaýa bende bollypdy. Dogry aýdypdy, sen teslim bolmaly, aýtýanyň dogry diýmeli. Ya ey zinana, adamyň günni işe gitjek bolanda tawşyrdan nur dinini, musulmançylygyny, imany tagwiyet berden nur. Harama barama getirýän zadyň halal bolsun ni. Falan ile falan alıptır, olan öýlerine falan ma, o falan geyipýär, falan daqynpýär. Minne almaly her ýollanmalysyn niýakadan adamyň feşarda goýma. O şaýat mezbur bolakadan harama barsyn. Senin dinin kamil etýän bolmaly musulman dogolla. Hazreti Abu Sufyanyň zinanasy özümiň ýüregine iman goýupdy ha. Sen medenden bollu da anni diye. Hudaý tebarek ve taala Kur'an-ı Kerimde aýtýar musulman dogolla. Ve min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Hudaýyň olakon gudratlarynyň biri. Siziň öz jinsiňizden, özüňizden bolan taýlary Hudaý taala yaratdy. Näme diýip? Litaskunu ilayha. Siz sekinet arameşe yeter ýaly. Zinana adamsyna arameş getirýän bolmaly, asaýeş getirýän bolmaly. Hemçinin adamysa zinanasyny arameş, asaýeş getirýän bolmaly musulman dogolla. Bir wagt öýe baryp bir ýaş oglan, bir jawan oglan, gaw zinanasy wa, imanyň içinde ýaşap ýören zinanasy wa. Daşarda gezip ýörenak, her jere gezip ýörenak. Gaw imanyň içinde ýaşap ýön zinanaň baka öýe barýan, gözüňe bolmasa, öz ýanyndan özüň ondan bir etýän işlerinden irad alsaň, ýogsa benden hiç iradda ýok ha. Ondan özüň iratlary görüberseň, ey musulman, ey jawan oglan, ewünçe öz iratlaň dogurla. Ewünçe etmelisin öz gözüň dogurla. Bazarda halan zadyň gözlejek bolsaň, elindäki guşy bilen halan zadyň gözlejek bolsaň, içerdäki halal zinanaň şeytan sana biderek kökediýär. Ya bir zinany öz adamsyndan irad alyp başlaberse, adamyňdan irad alma, öňçe özüň gözle, öz iratlaň dogurla, öz gözüňe gaýym bol. Hudaý taala aýdypdy, er heleýiň arasynda, bir-biriniň arasynda sekinet, ulfet, muhabbet koydum. Şo muhabbet araňyzdan tapmasaňyz, özüňiz bir çekedin, özüňiz bir gözleň.
Yine bir däne zinana bilen adamın arasynda kullen öýden bereket aýyrýan zatlaryň biri musulman dogolla. Eçerde bir-birine erheley muhabbetli bolup ýaşamaly. Hudaý Taala men bir-birini yaradanyny ulfat muhabbeti goýupdyr musulman dogolla. Emma görýän şol muhabbet aradan hiç bir zat ýok ýere özi gitjek bolsa, bir ýerde işte baňmadyr. Gözüň kontrol et, dilin kontrol et. Bir ýerde özüň bir hesaba çek, agyr ýeňil et. Emma ikilensi öýden bereket aýyrýan zat musulman dogolla. Erheleyin arasından muhabbet aýyrýan zatlaryň ýene birisi hıyanet. Şu hıyanet meselesi. Bunu bir açık gurrun edeyin, edafa içine girip de görmeyli. Hıyanet diýilende hökmen başka biri bilen bolmakda musulman dogolla. Olokon ostatla da va, hacdadele da va. Emma bir jamiň derdi bolupdyr musulman dogolla. Hıyanet diýilende hökmen başka biri bilen irtibatda bolmaklyk o da. Bir zinana bir gaw adamsy wa bolsa, gaw adamsy öz işi bilen, awrey bilen mahallede obasyna awreyli ýaşap ýa öz işine gitýe, gelýe, min zinanasy bir ýetip barýan gyzy wa, şol gyzy adamsyndan habarsyz başka bir oglan bilen namzat edipdi, adamsynyň habary ýok. O bilen irtibatda goýupdy, eneň habary wa, emma atasynyň habary ýok da. Öz ýanyndan öz gaw birin tafan bolupdy. O da bir näçe ay, näçe wagt gezýär, soňram ara bozulýar. O ataň awry bilen oýnaýar. Atagy sen hıyanet etdiň ey zinana. O bir ömür awry bilen ýaşap ýör. Sen öz gyzyň awryy, sen öz ýanyndan özüň o pahyrda gawda etýän meke diýipdi ha. Emma ýok, ol adamsyndan habarsyz işleýän zady, oňa hıyanet bolupdy. Bir de bereketi zindegiden aýyrýan zatlaryň biri musulman dogolla. Pes erheley Hudaý tebarek we taala yaratýa bir-birini sekinet, arameş, muhabbet we bir-birini kamil etmeden şirim. Hazreti Ebu Sofyanyň zinanasy aýtýa. Sen medenden bolmadymy? Sen Hasan-ı Selim düşman bolup gezmeli. Evvelin sefte durakadan täýid edip kömek berýän sen bolmalydyň, emma heyf ömrüň geçirdiň diýen wagtynda Hazreti Ebu Sofyan zinanasynyň kefi bilen atyny düýesini teýýarlap ýanyna oğlun Aliýa gaýtýar. Mekke bilen Medineň arasynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam Ebwa diýen ýerde injegini şo taýda bir durjaklaryny eşitýär. Ýanyna oğluny alyp gaýtypdyr. Birini oğlu bilen geljek Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyna. Musulman dogolla. Görüň, inni hakyň ýerine gezip ýöha. Adam ýalňyşýandyr. Ýalňyşandan soňra oň jobranyň ýerine bolmaly musulman dogolla. Ol näçe ýyl men beýle geçdim, men ne ýüz bilen baraýyn diýme, inni haky tapdy, hakyň ýerinden barýa. Hazreti Mevlana Mesnevi Şerif'te bir hikayeti getirýär musulman dogolla. Bir arifin biri bir däne keşiş Mesihin alimleri bir qara donuň içinde akça sakally bolup duran birini bir ewliýalaryň bir görüpdir. Aham mundan sorapdyr. Arifi porsid azan pire keşiş ke toye hace musenter ya keriş. Ewnur ak sakally ak gar ýaljak bolup duran sakaly barmyşdy. Qara geymiň içinde, qara donuň içinde. Aham mundan ol arif, ol ewliýa adam sorapdyr. Ýanky Mesihi alimden keşişden. Sen ýaşmyň ýa sakalyň ýaşmy sen diýipdir. Sen ýaşmyň ýa sen sakalyň ýaşmy diýipdir. Ohmol Mesihi alim aýdypdyr. Gof, ne men pişazu zaidem, biz erişi bes jahan ra diýdem. Ýok diýipdir, sakalym ýaşdy. Sakalym ýaş menden diýipdir. 20 ýaşamdan soňra menden sakalla çykyp başlady. Men 20 ýyl sakalymdan ola korrak diýipdir. Oham ol ewliya adam oňa ders beripdir. Goft ریشت شد سپید از حال گشت خوی زشت تو نگردیده است وشت.
Sen nepdir, sakkalyň senden ýaş bolsa da, sakkalyň bir garalyk döwrany geçirdi, inni akça nura batypdyr sen sakkalyň dipdir. Sen häzirde şo garaňkylykda, köfrüň içinde, kafirçilykda häzirde sen ýaşap ýöňmi? Sakkalyň agyryp nurlandy. Sen häzirde şo garaňkylykda gezip ýöňmi özüň dipdir. To beran rengi ki evvel zade-i yek kadem zan pişter nen hade-i. Sen häzirde şo öňçe dünýä gelliň, köfürde dünýä gelliň. Häzirde şo kafirçilykda gezip ýöňmi sen dipdir. Sakkalyň senden ewe düşüpdir adipdir. Şo taada musulman bolupdyr. Şo taada musulman bolupdyr. Adam bir ömrü geçirýändir, ýalňyş bolýandyr. Ey jawan musulman dogolly. Adam bir medenneti öwrilmeli. Yol Hudaýa barmayan yol bolsa ahyrda kesilýär galýa. Yoluň ahyr Hudaýa barmasa haýry ýok da. Ol bilipdir batyllyk edip ýöň aýtýan zady maňa täsir goýakydan musulman bolupdyr. Her bir adamda bir medenneti öwrilmeli. Ebu Sofyan'ın medenneti bolýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a gelýär. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir däne Quli hytmatkary Hazreti Ömer tutupdyr özüne. Kireyne tutupdyr musulman dogully. Näme etmeli? Sen günne erti bilen gel, men gafyma gelle. Ey Ömer, ölüm madır. Ey Ömer, ölüm madır. Ey Ömer, ölüm madır öňde diýdi, şun men gafymda gıýgyrdy maňa ýadyma sallan git. Kireyjin al. Näçe wagtlap ýanky gelýär günne erti bilen, ey Ömer, ölüm madır. Hazrat Ömer maňa kireýin berýär. Şeýtir näçe aile geçýär. Bir gün ýanky adam gelakadan erti bilen, ey Ömer diýe, Hazrat Ömer gafyny açakadan gıýgyryp ýörmendi boldy diýe. Kireýin berýär, indi melek gelip diýörme. Onun ol adam aýtdyr, näme diýip, bir zady gyn gördüň menden? Ýok diýipdir. Aýnaň öwüne bardym, aýnadan özümi gözledim, inni ak düşüpdir. Inni men taş sakkalyma ak düşüpdir. Birçi däne agy gördüm, inni şoň özü maňa ders, inni men aňyrlyn barýan. Inni men ölüm madyr, ey Ömer diýakadan öz ýüzümdäki maňa aýdypdy, sen gel gıýgyrmak gerekkä diýipdir. Inni medenne adam ey jawan musulman dogolly. Her kimiň bir döwrany bolsa da bir ýerde sen Hudaýa garşy ewrilmek forsat gelýär. Şo wagtda adam gadryny bilmeli. Hazrat Ebu Sofyan forsat geldi, Resulullah aleyhissalamy ogly bilen uğraya. Abwa diýen ýere bardym. Ohan berden baran wagtymda diýe musulmanlar da ba tamam Mekke'ye gelýärler. Bir ömür düşman bolup gezdim. Yüzümi örtüp musulmanlaryň arasyndan barýan Resulullah aleyhissalam görjek. Näme? Men yüzüm görsele, birden bir men tanýasa häzir Resulullah aleyhissalamy barma kam men öldürämasyrlar diýip korkdum diýe. Yüzümi dolaqadany bardım mälekäň arasyndan birden Resulullah aleyhissalatu vesselamy gördüm. Peygamber aleyhissalatu vesselam ýalfyllapdy. Resulullah aleyhissalamyň öwüne gelakadany yüzümi açtım diye. Ey cemaat, ey musulman dogolly. Peygamber aleyhissalatu vesselam şeýle mehraban näme? Yüzümi açan wagtymda Resulullah aleyhissalam meni gördü, tanydy, yüzün sawdy. Sawon ýerine öwüne geçdim. Yine Resulullah aleyhissalam yüzün bıtağa aylady. Aylan yerine näçe gezek men Resulullah aleyhissalamyň öwüne geçdim, aylanyp. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam meni gözlemedi. Meni bakmadı. Oham Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i gördüm. Ey Ebu Bekir Siddiq diýip ýanyna bardym. Resulullah aleyhissalamyň yüz bermeýänine Ebu Bekir Siddiq yüz berjekmi? Resulullah'ın hoşluğuna hoş bolup Resulullah aleyhissalamyň gynanýanyny gynanýan Ebu Bekir Siddiq. Oň muhabbeti Mekke feth bolanda Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in atasy Ebu Kuhafe musulman bolýar. Şol musulman bolan wagtynda musulman dogolly Resulullah aleyhissalamyň ýanyna Ebu Bekir Siddiq atasyny ýaşul adammışdyk. İdir daqadan Resulullah aleyhissalamyň ýanyna getirýär. Musulman etdiýär, da şerik çykarýar. Ebu Bekir Siddiq ağlapdyr. Oňa aýdypdyrlar, sen ataň musulman bolup begeni baglaýanmy?
Onu men müňe begenýän nipdir. Emme öz hoşlugymdan meter kaş Rasulullah aleyhissalamiň hoşlugyny Ebu Talib şeýle ak imana aşkara giren Rasulullah aleyhissalamdan görüp şoň begenişine menne begenjekdim. Emme şoň Rasulullah aleyhissalam begenip bilmedi. Şoňa aglaýan nipdir. Rasulullah'ın hoşluğunu hoş gıynanyan Ebu Bekir Siddiq de yüz vermedi. Ömer Faruk'a varşin vardım. Ömer Faruk Ebu Bekir Siddiq'den ne beterrek bana yüz vermedi. Onun üstüne bir ensari Medine'nin sahabaların bana küşkürtti. Şoňa näme agyldan çykýan bolsa keplemäni öktürek bir watdy. O zol men keplep dilim bilen eziýet berýärdim. Indi başga bir dil bilen eziýet bermäne maňa şoň başyna düşdi Umar Faruk diye. O da bagadri maňa ey sen Rasulullah aleyhissalamy düşmanlyk eden senmi? Meşrik Magreba ady çykan senmi? Şeýerler goşup maňa eziýet berip tamamen musulmanlaryň arasynda men ýere sokdy diye. Ohum şeýlelik bilen Abbas Amum geldi diye. Ey musulman dogallar. Amumu gören wagtymda aýtdym. Men Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna bardym, men şeýle innemedi. Menne gitmerdim, peýgamberimiz menden razy bolmasa sen bir ara düş, sen bir Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna bar. Barıp başarjakka dipdir. Rasulullah aleyhissalamyň özü saňa bir zady hökmetmese men barıp başarjakka. Hazreti Ali'ni gördüm, Hazreti Ali de ýok. Eýniş Abbasyň aýdan kefini aýtdy. Ohum Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyna boldum. Şojure näçe wagtla peýgamberimiz meni gören wagtynda ýüzüni tawyatdy. Ey musulmanlar, ey jawallar. Nagat olokon zat Rasulullah aleyhissalatu vesselam ýüz tawmaly. Näçe wagtla şeýle geçdi. Soňra Mekke golaýlak gelýärdik. Häzir de maňa ýüz ýok. O Mekkeň öwünden barda. Soňra peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam men bilen şeý dipdiňi gören wagtymda özüm narahat boldum, özüm aýtdym. Eşdirip Rasulullah aleyhissalam de eşdi. Hudaý üstümde şahit Allah bilen ant içýän ya Rasulullah aleyhissalam menden razy bolup maňa güler, ýoksam da şu oglumyň elinden tutaryn, oglum bilen dağ dereleň arasyna girip açlykdan şotady helak bolup giderin dip. Şikef aýtdym diye. Şuna aýdymda Rasulullah aleyhissalatu vesselam birime ýumşady. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýle bakdy meni, gözledi, emme häzir de gülenak. Ýöne bir muhabbet etýän ýaly Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olar ýüzüni gözlemännuda. Inni ýüzümi gözledi, emme ondan soňra häzir gülenak ýene-de. Oglum bilen Rasulullah aleyhissalamyň gapdalyndan aýrylmadyk. Nire gitsek ýör janagul Rasulullah aleyhissalamyň ýanyndan oglum bilen aýrylmadym diye. Ey musulman dogallar, ey enele, ey atala. Oğulgyzy terbiýet bermek wezifämizdir ha. Hudaý amanet edip bir çağany berýär. Onu dinini, onu imanını öwretmek wezifämizdir ha musulman dogallar. Ewünçe oğluny Hudaýa bende et, ondan soňra okut. Ewünçe oğluň Hudaýa bende et, ondan soňra başga zatlaryny öwret. Enataň wezifesi ewünçe oğulgyň Hudaýa bende etmeli musulman dogallar. Ewünçe okutturup, o sawady galyp, ondan soňra bende ederne. Musulman adam, musulman çağysy ewünçe Hudaýa bende bolmaly. Bir de özü bilen bile oğlunyň elinden tutupdy ünne. Musulman dogallar. Sadaka-y jariye men muň üstüne gurrun etjekkä ha. Sadaka-y jariye diýilende hökmen mescit salmaly. Bir gowur musulmanlar haýyrlanylýan zat salmaly, ýa ilme öwredilmeli. Ey jawan musulman dogallar, şo güýjüň ýetmeýän bolsa sen oğluň da saňa sadaka-y jariye bolýar. Dinini öwretseň, Qur'an öwretseň, oňa sen çyn imany öwretseň, ey musulman, Qur'an okuýar dünýeden geçenden soňra sadaka-y jariye. Doga eder atam diýakadan sadaka-y jariye. Ilme öwredip başarmandyrsın, ilme okuyup başarmandyrsın. Gaw mescitler salyp başarmandyrsın. Allah saňa bir çağa beren bolsa sadaka-y jariye şonu. Ewünçe Hudaýa bende et, tä dünýeden geçenden soňra saňa Qur'an okuýsyn. Sadaka-y jariye ýerinden barıp durar. Näme diýip 14 ýaşyndaky, 15 ýaşyndaky täze ýetip barýan gyzlar. Ey can, yaş oglanlar, musulman dogallar. 14-15 ýaşyndaky ýetip barýan gyzlarymyz näme diýip ol
hicapdan, iffetden çıkıp, ma'ruf boljak bolup, meşhur boljak bolup, her ýoldan gelip özlerini kökezip ýörler. Ha näme musulmanyň çağı şuguna galmalymy? Bolan wagtyndan meýlek, ewünçä Hudaýa bendetmek bernama ýok aramyzda. Oğul gyz bolly ewünçä bende deýliň ýyzyndan başga zatlar öwrensin musulman dogalla. Bir oğulnyň elinden tutakadany Rasulullah aleyhissalatu vesselam nirä gitse ewünden aýlantyr Ebu Sufyan. Emma inni ewde maňa inni Hudaý tebarek we taala Rasulullah aleyhissalamyň ýüregine muhabbetini uýjak. Hunayn jeňi bolýa. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýüzüne bakypdyr, emma häzir gülenak. Hunayn jeňi bolýa. Tamamy Araplar üýşýärler, Rasulullah aleyhissalam we musulmanlar kullen aýyrjak bolup. Hunayn jeňine musulmanlar gitýärler. Täze başlamyzda aýany okuýdyk. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira ve yawma Hunayn. Hunayn günlerde Allah size necat, nusret berendir diye Hudaý Taala. Musulmanlar 12.000 nefer bolýa, o kafirler 4.000 nefer musulmanlar edetlerini, teýdatlaryny allantyr. Ay biz san bilen biz barşymyza kafirler ýeňer diýerler. Şu Hunayn jeňde bigadri Rasulullah aleyhissalatu vesselam musulmanlara gynçylyk bolýa. Rasulullah aleyhissalamyň tamam döwründen musulmanlar pytrapdyrlar. Bir peygamberimiziň özü dağyal walakadan jeň meýdanyna durýa. 9 tane sahaba birisi şu Sufyan, Ebu Sufyan bolýar-da. Şu tadan Rasulullah aleyhissalamyň ýüregini gazanjak wagty ha. Hemme musulmanlar pytraya Rasulullah aleyhissalamyň döwründen gaçýa bir 9 nefer we Rasulullah aleyhissalatu vesselam ýanyna ýanky Ebu Sufyan indi Rasulullah aleyhissalamyň göwünü gazanmak wagty geldi musulman dogalla. Bir gördüm märekäň içinde Rasulullah aleyhissalatu vesselam minip ýön merkebiniň üstüne ýetişmän Rasulullah aleyhissalam jeň meýdanyna her kim gaçsa-da Rasulullah aleyhissalam dağyal bolup tutdy. Şu taada Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı gören wagtymda imany wezden hemme ýaşaglaryň içige işdämi? Rasulullah aleyhissalam jeň meýdanyna şeýtirip dursa, şu oturan jawan oglanlar, ýaşaglanlar hemmemiz turup barjakkämi? Ebu Sufyan'a şu forsat gelipdir-da. Gördüm Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam her tarapdan gawalyp Rasulullah aleyhissalamyň özü wurşypdy diýe. Atımdan ayağım ağdarakydan attan düşdüm. Şemşirim çıkarakadan gılafını çıkarıp Hudaý şahit ölürün Rasulullah aleyhissalam şu kafirlere goýmaryn ýakadan uğradım diye. Ölürün Rasulullah aleyhissalam şu kafirlerin aralarına goýmaryn ýakadan bardım. Men bilen bile o tarapdan Abbas emum de geldi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın merkebinin o tarafından Abbas tutupdu, bir eli bilen vuruşupdu. Menne sağ tarafından gelip sol elim bilen Rasulullah zanyň minip duran zadyň bir tarafından saklapdyn, sağ elim bilen bigadri vuruşmany durdum. Rasulullah aleyhissalam'ın özü aňally Abbas'tan sorady. Ey Abbas, kimşi gatdalym däki? Şu vuruşup duran kimşi diýakadan Rasulullah aleyhissalam sorady. Ey musulman dogalla, musulmançylygyň alamatydyr. Abbas radiyallahu anh näme diýipdir? Bir musulman musulmanyň gowlugyna aýtmalylar. Ya Rasulullah, o senden gaçyp ýören, ýüz bermän ýöreniň diýmendir. Ewünçe diýen zady, ya Rasulullah, sen dogonyň da diýipdir. Görüň o taada dogallyk watdy, musulman şüzre bolmaly. Kimşe ey Abbas diýende Rasulullah aleyhissalam eýýem ýurlakydan ya Rasulullah sen dogonyň da diýipdir. Ebu Sufyan da diýipdir. Sen öz dogon oglanyň da diýip Rasulullah aleyhissalam eýýem gowluklaryny aýdypdyr. Ya Rasulullah sen razy bol şondan ýakadan Abbas şeý diýdi. Gör bu musulmanlar nagat muhabbetli ýaşaýa. Ýogsa bilýär kim Rasulullah aleyhissalam şoňa ýüz bermän ýönde. Ya Rasulullah razy bol sen dogonyň Abbas taşy. Sen dogonyň Ebu Sufyan naşy diýakadan Hazreti Abbas şeý diýdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? Bir kef aýtdy, ýüregim uçmana durdy. Bigadri begennim, men dogonum ahi Ebu Sufyan, dogonum Ebu Sufyan mişi diýdi.
Şu doğunum diyen zadı eşti gözlemden yaşlı akmanı durdu. Yüz vermeyen Resulullah aleyhisselam doğunum Ebu Sofyan neydi? Şikep bıgadri yüreğim açtı. Razı olsundan diyenne kad fealtu ve gaferallahu leh kulle adavetin adaniha. Men geçtim, men razı oldum doğunumdan. Allah da şun günahlerin geçti deydi Resulullah aleyhisselam. Şotada begenip barışımı vuruşup duran jeng meydanında Resulullah aleyhisselamın ayaklarından oğuşamanı durdum. Gözlemin yaşları bilen Peygambercanın ayaklarını yumanı durdum. Resulullah aleyhisselamın yetiştiğinden ayaklarından oğuşadım. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bana sonra bir bakakadan aytti. Ahi la amri taqaddam fezarib. Ey doğanım evdiş vuruş dedi Resulullah aleyhisselam. Ey doğanım bolli vuruş diyakadan Resulullah aleyhisselam şu kefide bana aytti. Doğanım da dedi bu kadri kafirleri dofullum. Kafirlerin hemmesi neşe fersah iyide gittiler. Şu taada Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam forsat geldi da ellen verdi mi? Yok, ölürün Resulullah aleyhisselam'dan defa ederini gitti. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu taada bu kadri hoş olup näme diptir? Emum hemzen caneşinci diptir da. Bir ömür düşman bol kezdi dem ozal. Emma emum hemzen caneşinci diptir. Hemzen yadıma sallı diptir. Resulullah aleyhisselam işte adımından hoş bolya musulman doğullu. Ey cavan musulman doğullu. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yüz vermeyen duran sahabaga dininden defa edenne nagat hoş bolly. Ey musulmanlar, şu zamanada ey cavallar Peygamberimizin dininden defa edeyliň. Peygamberimizin rızayeti dininden defa etmeklikde cavan musulman doğun. Ey nezire zamana bolupdyr. Halal haram diýseň dil ýetirýärler. Şu sünnettir diýseň dil ýetirýärler. Ey şun Kur'an aýtýar diýseň dil ýetirilýän zamana bolupdyr. Kim Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dininden defa etmeli? Kim arka bolmaly? Kur'an diýende dil ýetirilýän zamana bolupdyr, oňa garşy durulýar. Dinimiz başsız galypdyrmy? Hani ýaşa ulallar, hani jawanlar, hani musulmanlar? Bizim dinimizde, bizim imanımızda, bizim akidemizde, bizim etikadımızda, bizim Kur'an'ımızda, bizim Peygamberimizde näme diýip ýaşaglarla vaka dil yetmeli? Hani imanlamız, hani Ebu Sofyan'daki kan, hani gayrat? Sen Kur'an'ına dil yetirilip duran zamanda näme diýip bir tefawut bolýas musulman doğan? Azajyk dünýämizden sirin bir tefawut bolmaýasa, iki doğan yaşap ya, ırs mirasın gurrun bolsa hakkını alacak. Ona hiç bir tefawut bolmaya. Emme dine gedek kalının hem de bir tefawut bolyas. Cavan musulman doğan. Bizim dinimiz hemme adımız değil mi? Bizim imanımız, Kur'an'ımız hemme adımız değil mi? Peygamberimiz näme bilen hoş boldy? Dininden defa etti. Resulullah aleyhisselam'dan defa etti. Resulullah aleyhisselam'ın gözleri gülli, yüzü gülli, hoş bolly. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dininden defa etmek, öz imanımızda qaim yaşamak, cavan musulman doğan. Qawbelleň zindigiňizde izra edin. Şeýtseňiz çyn Peygamberin ummati bolup ýaşarsyňyz. Ey cavan musulman doğullar. Hemmemiz daşarda ýeçerde kulak atýarlar. Bernamaňda şu bolsun. Harama hiç vaqtda barma. Necat yollar 3 tane. Harama hiç vaqtda barma. Haram iyme, haram minme, haram gezme, harama barma. İkincisi Allah'ın farzlarına qaimdir ey cavan oğlan. Her yerde yaşa, gurbette işle, gurbette bol. Sen şu 3 tane qaim dursan necat hak Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ummati zaten. Ewnçäki haram bernamaňda bolmasyn. İkilensi farzlaňa gaýym bol ey jawan musulman doğun. Namazlaňa gaýym bol. Üçüncüsi Resulullah aleyhisselam'ın ýyzyna bernamasyna bol. Şu Peygamberimiz näme diýen bolsa, näme tabşyran bolsa ederni, çyn Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ummaty sen. Çyn Resulullah aleyhisselam'a gerek ummat ýaşaglarla sen.
Şu 3 tane bernameňde bolsa, harama barma, farzlaňa gaýym bol we Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň sünnetlerini bernameňde icra et. Peygamberimiz aleyhissalam näme tawşyrypdyr? Hazreti Halid ibn Walid Hazreti Ebu Sufyan'yň gurrundan çykmaýyn. Bir fakat ýöne gurrun kamil bolsun, jawan musulman dogolla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň agzyndan çykýan kep doga bolsa kabul. Rasulullah aleyhissalam bir zady aýdan bolsa Hudaýyň ýanynda da şo bolýandyr. Hazreti Halid ibn Walidi inşallah oňda bir özüne bir jelese goýup gurrun eder. Hazreti Halid ibn Walid radiyallahu anh bilýäňizmi? Şeýle jeňler etse de ahyrda düşekde jan berýär. Hazreti Halid ibn Walid'in laqaby näme ey musulman jawalla? Hazreti Halid ibn Walid'in laqaby näme? Seyfullah. Şol laqaby kim dakýa? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dakýa. Hazreti Ebu Hurayra radiyallahu anh aýtýar, bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen dutdum, ewden geçip barýardy bir nefer. Rasulullah aleyhissalam aýtdy, şo barýan kim diýdi? Men falanyň oğullydım. Ni'me Abdullah, neveyle gawbende diýdi. Yine biri geçip barýardy, o kim diýdi? Hazreti Ebu Hurayra aýtýar haşyny. O men aýtdym, ya Rasulullah, o falany diýdim. Bi'se Abdullah, neveyle teleke bende diýdi. Oham yine biri geçti, bu kim diýdi? Rasulullah aleyhissalam işaretdi. Men aýtdym Halid ibn Walid. Ya Rasulullah, Halid ibn Walid diýdim. Kim diýen diýdi Rasulullah aleyhissalam. Kim diýen diýdi? Halid ibn Walid ya Rasulullah diýdim. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Ni'me Abdullah Halid ibn Walid." Neveyle gawbende Halid ibn Walid. Seyfun min suyufillah. Hudaýyň gylyçlaryndan bir gylyç şo Halid ibn Walid diýdi. Jemaat, jawan musulman dogon, şu gurrun bir gaw açyklap düşüneýliň. Rasulullah aleyhissalam Halid ibn Walid'e doga etdimi? Yok, fakat diýdi, Allah'ın gylyçlaryndan bir gylyç Halid ibn Walid diýip Rasulullah aleyhissalam'yň agzyndan çykdy. Halid ibn Walid şeýle jeňlere gitse-de ahyrda şehit bolmany düşekde jan berýär. Düşekde jan berjek bolup duran wagtynda ağlapdyr. Ennamyn açypdyr, bir ennamym gözden dipdir. Salim yer ýokmuşdyk musulman dogalla. Gylyjyň, okuň, naýdan, jaýlar küllen ennamynda barmyşdyk. Görýäňizmi, şeýle jeň meýdanynda girsem de maňa şahadat nesip etmedi diýip narahat bolupdyr. Ýanyny bir aýdypdyr. Sen näme narahat bolýaň? Sen laqabyň näme diýipdir? Sana Rasulullah aleyhissalatu vesselam bir yerde agzyndan gaçyrmadymy? Seyfullah diýdi. Sen Allah'ın gylyjy sana laqap berdi Rasulullah aleyhissalam. Ey Halid ibn Walid, sen Hudaýyň gylyjy bolup jeň meýdanlaryna girdin. Jeň nebertleriniň içinde sen ölüp yere düşsen, Allah'ın gylyjy yere gaçmaly bolýar. Hudaýyň gylyjy jeň meýdanynda yere gaçjakmy? Sana Rasulullah aleyhissalam bir yerde agzyndan gaçyrda Hudaýyň gylyjy diýip, sen jeň meýdanyna yere düşäsen, Hudaýyň gylyjy jeň meýdanynda kafirliň beraberinde yere düşmeli. Sen yere düşmeli, sen Allah'ın gylyjy. Sen ihtiram bilen düşekde jan bermelilerine Halid ibn Walid gülüpdir. Ey musulman dogolla, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam agzyndan çykaranna Hudaýyň ýanyna Halid ibn Walid Allah'ın gylyjy bolup jeňlerde şahadat nesip etmäni düşekde zat etýär. Näme diýip? Şon jeňde aýrylsa Allah'ın gylyjy yere düşmeli bolýar. Emma musulman dogolla, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň bir doga edip tabşyran zatlarda hükmen Hudaýyň ýanyna kabulla. Şi iki däne bir sünnet aýdylyň şigice, degme şu zamanaň içinde Rasulullah aleyhissalam'yň sünnetleri kän terk bolunan zamanaň içinde azla walaqadan biz şu sünneti diýreltýän bolaylyň. Rasulullah aleyhissalam Allah'ın gylyjy diýende Hudaýyň ýanyna yere düşmeýän Halid ibn Walid Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam doga edipdir. Ey Rasulullah aleyhissalam'yň dogasyny kim almak isleýär? Rasulullah aleyhissalam'yň dogasy kabul doga da musulman dogalla. Hemmemiz almak isleýän bolsak, şol hayır dogany Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň iki däne sünneti. Rasulullah aleyhissalam aýtýar: Rahimallahu imra'an salla qabla al-asri arba'an.
Allah rahmetsin neptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ikinni namazdan önce 4 rekat nefil namaz okuyan adamı. Ey musulmanlar, ikinni namaz beter dinimizin tavsiyen zady. İkinni namazdan önce 4 rekat bir nefil namaz okuymak sünnet. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yönü sünnet diye koymanlara dua etipdir. Rahimallahu imran. Allah rahmetsin niptir. Ey cemaat şu sünneti diril deyin. İkinni namaz okuymakan 4 rekat sünnet. Resulullah aleyhisselam şonu etyen adama rahimallahu imran. Hudaý rahmetsin niptir da. İkincisi jawan oglallar. Her bir adam günah etýändir, ýalňyşýandyr. Şide bir sünneti ki kitapda etdiye musulmanların arasında galan sünnet şun diril deýliň. Zinany erki adam fark etmeýe. Günah eden wagtynda 2 rekat namaz okuymaly. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Haýsy bir adam ýalňyşyp günah etse, günäsiň soňra ýadyna salýa, bela fasyla dehret kılakadan 2 rekat namaz okuyasa, illa gafarallahu leh. Hudaý şoň günäsini hükmen geçýär dipdir da Resulullah aleyhisselam. 2 tane sünnet bolly özümiz eserimizde hükmen edeýliň. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ikinni namazdan önce 4 rekat okuýany Allah rahmetsin dua etipdir. İkilense ýalňyşyp gıybet etýän, günah etýän, soňra birden ýadyňa düşýär ökünýän, awvelin forsatda bir 2 rekat namaz okuymak sünnet. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın tavsiran zady musulman dogully. Hazreti Ebu Sufyan aýtdy: Resulullah aleyhissalam şo taada men hoş bolly, men şo taada begendim. Resulullah aleyhissalam menden razy bolly. Hunayn jeňi sawully. Soňra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam meni gözleýärdi. Gurrüňüne barıp oturýatdym, jemiň arasynda şereket etýätdim. Emma Ebu Sufyan radıyallahu anh musulman dogully. Ta dünýeden geçýänçe öňkü edeni işleme utanyp Resulullah aleyhissalam'ın gözüne vakakadan Resulullah aleyhissalam'ın gözbe göz bolup gözläp başarmadım diýdi. Çon ozal düşmanlyk etkezdim. Resulullah aleyhissalam de menden razy diýdi. Emma dünýeden geçýänsem Resulullah aleyhissalam'ın yüzüne bakmany. Soňram Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafet wagtynda 3 gün aýrylmadan önce özü Baqi kabristanına barakadan öz gabryny gazypdyr. O maňa aýtýarlar näme etýäň? Onu öz gabrymy gazýan diýip 3 gün soňra öz azal gelakadany bi wafa dünýeden Hazreti Ebu Sufyan mulaqadan dünýeden geçýär musulman dogully. Hazreti Ömer de maňa namaz okyp şeýle bi wafa dünýeden Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýüzüni gözläp bilmäni dünýeden geçdim diýip öýle şeýle tarihta sire kitaplarda şeýle gelýär musulman dogully. Emma bir zady bileýliň. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın rizayatyny ally sahaba bolly. Sahabaly moratda dilimiz gawat şeýleň, hayır bilen açaýlyň. Sahabaly moratda az muddetde dogurdur Resulullah aleyhissalam'a bir ömür düşman bolup gelse de be her hal ahirde sahaba boldy. Resulullah aleyhissalam'ın mübarek ayaklarından owşady. Göz ýaşlary bilen Resulullah aleyhissalam'ın ayagyndan owşady. Bir adam bir ömür eden sogabyny bir ýerde goýsaň diýe Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in ogly. Bir musulmanyň bir ömür eden sogabyny bir ýerde goýsaň Resulullah aleyhissalam'ın sahabası bolan adamın birçe lehze yönü durýanyny goýsaň, şu sahabaň sogaby ondan kendir diýdi. Az muddet bolsa da Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dogany yine Resulullah aleyhissalam'a hak dogan bolup imany girakadany şeýlelik bilen bi wafadan dünýeden geçýär musulman dogully. Hudaý tebarek we taala Hazreti Ebu Sufyandan razy bolsun. Hudaý tebarek we taala oň bereketlerini biziň üstümize, zindigilerimize indersin. Hudaý tebarek we taala bütün sahabalary hemmetinden razy bolup olan bereketlerini bizleň üstümize ýagdyrsyn inşallah. Bir dersen, bir gurrundan almal dersimiz musulman dogully. Täze başlamyzda aýtdyk. Hudaý taala bir bendäge haýry irade etse, soňram şo gawulan başla verse, gaw ýollara giri verse, amele salihin içinde gezi verse, Hudaý şoňa haýry irade etipdir. Başga musulmanlarda oňa Allah kuwat bermeden başga senne falan bolluňmy, senne bugun kun bizire bolluňmy diýmeklik o Hudaýyň inki ýokuş görýän zatlarynyň biridir. Hudaý tebarek we taala hemmeňizden razy bolsun. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر
به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.